Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 7-nji noýabry Ada Türkmen kanalymyzyň nobatda gepleşigi. Bu gedeki gepleşigimiz Palestin tragediýasy we bilinmeli hakykatlar atly geçenki gepleşigimiziň ikinji bölümi. Eger gepleşigiň odarky bölümine tomoş etmedik bolsaňyz, onu ilki bilen şo geçenki bölümi görüp, ondan soň şu bölüme tomoş etmegi size maslahat berýär. Şeýle dilenne wakalaň özara baglanşygyny hemem logosyna düşünmek aňsat bolar. Şunam hökman gödüňizde tutuň. Ine şu taýda birini Arap döwletleriniň gurrungyny etdikde, ine şu taýda ne Azrail, ine kiçijik şu taýda Palestina birazjyk ululdyň. Ine şu taýda da Gaza sektorda ine kiçijik nokatda. Ine Misir şu, Egipt dilen Misir. Bu taýda Iýerdan we Siriýa we Irak we Türkiýe hat ýokarrakda, ine Liban diýip kiçijik döwletler. Şu döwletleriň hemmesi adamlar bir zada ünseriň. Näde bular ýaly ýeňilýän bolup çykdy? Näme üçin ýankaýjymy ýaly birinji gedek urşanlaryna başga Izrail ara urşu wa 1948-49-njy ýyldan. Şonu da şu döwletleriň hemmesi ýeňilen bolup çykdy. Bolmasa ýem olaň öz başdaklygy, amma öz başdaklygy ýem şo wagt yglan edilen döwletler. Ýöne näde? Şuların hemmesi birinji jahan uruşundan soň, ýagny birinji jahan uruşunda bular Osman, ýagny türkleri Osman imperiýasynyň goşunlaryny bular Britaniýanyň meçe bermek bilen çykarýarlar. Odan Osman imperiýasyny şu töwerekler Palestinaň töwereginem, Siriýanyň töwereginem, Iragyň belli bir territoriýasyny Iýerdanam öz kontrolüne saklan Osman imperiýasy. Soň näme bolýar? Soň Britanlar gelýär-de şu territoriýa göz gözdirýär. Ýöne bulary bulan başyna ýylýar. Wada berip, esasanam Saudi Arabistanyna şo wagt Mekkeň şerifi diýip, Mekkeň emiri diýip bir neme bar, oýnaty bar. Bazda bolýan şonno, şular bilen hem şoňam ruhsatyny almakda Britaniýanyň gizlin gullukları uly rol oýnaýarlar. Bular näme diýär? Şu Mekkeň şerifiniň, ýagny emiriniň üstü bilen bulara ardyrýar. Ýagny gelin bilelikde Osmanlardan azat bolalyň. Osmanlar elbetde musulman, ýöne azat bolalyň, sebäbi Britaniýa soň owanyň üstü bilen bize garaşdyrlyk alyp bermekçi. Bizi ýöne bu taýda beren sözünde näme diýär? Tutuş şu regiony Arabistana, Saudi Arabistanyň ýagny şu emirine, Mekkeň emirine bermek wadasyny diýär. Bu taýda bir oýun oýnaýar, bular bilen başga oýun oýnaýar. Netijede näme bolýar? 1916-njy 18-nji ýyllarda Arap ýurtlarynyň Osman imperiýasyna garşy, Osman goşunlaryna garşy uruşy başlanýar. Arap-Türk uruşy başlanýar. 2 ýylyň dowamynda da Araplar Britaniýanyň ýardamy bilen hem Fransiýanyň hem Britaniýanyň ýardamy bilen Osmanlary koýup çykarýarlar. 18-nji ýylyň oktýabryna çenli Osmanlar doly terk edýär şu territoriýany. Ýöne näme bolýar bu taýda? Şu taýda. Birinji jahan uruşy gutorandan soň 1920-nji ýylda Versal alalaşyk diýip Ýewropany paýlaşmak, umman dünýäni täzeden paýlaşmak barada ýürüýti konferensiýa geçirilýär. Şo konferensiýada da inni şu taýda Ýewropanyň ýurtlary belli edilýär. Haýsy ýurtlaryň araçaklary nähili bolmaly? Ýeňiji ýurtlar da birinji jahan uruşynda ödüňiz bilşiňiz ýaly şo taýda Entente diýip bir bileşik bar, o bileşige Fransiýa, Orsiýet, Britaniýa, bir giden beýlik Ýewropa ýurtlary girýär. Onun garşı doş ýurtlary bar. O taýda ýanky Germaniýa, Awstriýa, Wengriýa, onuň Türkiýede şolaň tarapynda bolup çykýar. Wagtlaýynça Bolgariýada bolýar, soň Bolgariýa tarapyny üýtdýär. Ýöne Türkiýe, Germaniýa hem Awstriýa, Wengriýa taýda şu ýurtlar hökmünde ýanky Britaniýa hem ýanky Antantaň agdalary bilen uruşýar. Hem Italiýa, hem Fransiýa, hem Orsiýet bilen. Netijede bular ýanky Germaniýanyň bileşigi, German, Awstriýa, Wengriýa hem Türkiýe bileşigi utulýar, uruşda ýeňilýär. Birinji jahan uruşynyň gurrungyny edýär. 1914-nji ýylda başlaýar, 1918-nji ýylyň ahyrynda da gutorýar, noýabrynda dol gutorýar. Inni şo prosesiň barşyny Britaniýa şu regiona göz gezdirip başlaýar. Ýagny Osmanlaryň şu ýakyn günlerde batyp alan ýerlerini öz koloniýasyna ögürmekliň külkülüne düşýär. Hakykatynda Versal bileşigi boýunça eýem şol ikinji jahan uruşy, birinji jahan uruşy gutorandan soň hemme döwletleriň araçagy doly belli edilmeli, hem garaşdyrlyk berilmeli edilen. Emma Britaniýa näme diýär? Britaniýa şu taýda özüniň wagtlaýyn agalygyny ýola goýmaly. Ýagny
mesele kıyın, mesele çılşırmı diýen bolýar Arap döwletleriniň terihini kesitlemek. Şoň jogap berşiligini Britaniýa, Büyük Britaniýa biz diýe öz üstümizde alaly ýa wagtlaýynça. Soň diýe wagtyň geçmegi bilen bilen terihini kesitler, o düzgünlerini kesitler diýip arýada Birleşen Milletler Guramaty şo döwürde Milletler Ligasy diýip adlandyrylýardy. Milletler Ligasynyň aglawy agdalaryny şoňa razy edýär. Ýöne ondan uzul şo razyligi Mekkeň emiri diýilen oýnatdydan alýar. Şu aradylyk bilen bolýar diýär. Ýöne bu näme umyt edýär? Tutuş şu Arap ýurtlaryny Saudi Arabistany öwürür diýip umyt edýär Mekkeň lider. Emma Fransa bilen Britaniýa öz aralaryny dildiň gepleşik geçirip olar şutaň paýlaşýarlar. Soň näme bolýar? Ýani Versal gepleşikler gutorýa, Britaniýa bilen Fransa öz arasynda şolaň arasynda paýlanýar şu territoriýa. Ýani Siriýa bilen Liwany, ýani Fransa alýar öz garagyna, ýani koloniýasyna, Britaniýanyň garamagyna Iordaniýa, Palestinaň topragy, Irak, hem Saudi Arabistan ine şu territoriýalar Britaniýanyň garamagyna berilýär. Odan netijede näme diýip Britaniýa we ýan bular arly wasalandyň soň bilýärler ine güýç bolýar. Indi bular näme diýip ýoşluk bilen Arap ýurtlary odan Britaniýa garşy batyş görkezdi gurýarlar. O siz söz berdiňiz, bir de garaşdyrlyk berjek diýdiňiz, serheti kesitlenjek diýdiňiz, näme diýdiň, eýtdiň, nägilelikler güýçlenip başlaýar bolýan. Hatta Egiptem, hatta Misrem öz nemesini alýar, kontrollugyna. Ondan geçsine 1922-nji ýylda Britaniýa Misre öz başlyklyk berýär. Ýöne öz dikmesini goýýar. Ondan 1927-nji ýylda Saudi Arabistana öz başlyklyk beren bolýardy, ýotaýda da öz dikmesini goýýar. 27-nji ýylda. Ondan 1936-njy ýylda Iraga öz başlyklygyny berýär, ýotaýda da öz dikmesini goýýar. Hemme özüni kontrol edýän ýerini, hatda goşun ýol başlaryna çeýen öz adamlary. Britaniýa adamlary. Indi 1936-njy ýylda Iraga öz başlyklygyny berdi, 1941-nji ýylda Siriýa berdi. Öz başlyklyk beren boldy. Ýöne Siriýanyň döwlet lideri şo Britaniýanyň oýnatysy, Britaniýada okakaydan hem hatda şoň agende dil patapdan ýa Britaniýa razwedkasynyň. Ondan soň 46-njy ýylda Iordaniýa garaşdyrlyk berdi. Indi näme galdy? Palestin topragy. Nime Liwanada 1943-nji ýylda garaşdyrlyk berdi. Indi diňe Palestina galdy. 46-njy ýyldan soň. Palestina galdy bolýan bir nämeden boldy? Ay Palestina bilen Palestinler bilen Ýewreýleri alalaşdyryp bolanok mene bu jogap karşylyk öz üstüme aljak diýen boldy da bara. Bular näme etdiler? Britaniýa aýtdy, men nidi özümiň diýdi şutaýdaky ygtyýarlygymdan el çekjek 1948-nji ýylyň 14-nji maýynda men el çekýän idi. Ýöne diýdi, indi bilen arasyndaky meseleni goý owanyň öz çösün, ýani Birleşen Milletler Guramasynyň öz çösün diýip ony olaň üstüne atan boldy. Ýöne bilen nähili oýny boldy. Näme üçin Britaniýanyň özü kesitlemek islemedi? Britaniýanyň bu taýda bir plany bardy. Ýagny şu taýda konflikt dörejegini bilýär. Konflikt dörejegini bilýär, şonu etdi. Ona tabşyrygyny kime tabşyrygyny? Ýewreýler arkasynda durýanda şu konfliktiň planyny düzýär bular. Konflikt dörer bolýan, sen eýdersiň, beýdersiň, sen arkanda durur, Amerikada durur, bizem durur, Fransada durur, hemmemiz durursa, sen özüňe ýer alarsyň. Yer alarsın, o nähil karar çykartarsın, sen özüňe yer ararsyň da, şo taýda da galarsyň diýip, şoň göz başynda, şu häzirki konfliktiň göz başynda Anglo-Saksonda durýar, ýene de birgede aýdan adam. Ondan näme bolýar? 1947-nji ýylyň 29-njy noýabrynda odol kaýdyşmaýaly Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 181-nji rezolýusiýa tipi rezolýusiýa bar. Ýagny şolary ikiä bölmek. Şo ýanky başda görkezden kartam boýunça ine şolar ýaly görünüşde ikiä bölmek. Ýagny 3 bölekden ibarat bolmaly. Hersi ine Palestinaň şu taýda bir bölejek bolýar. Orta arada ýene bir bölegi bar. Onda Gaza sektoruna ýene bir bölegi. Şolar ýöne özara birleşer ýalam edýär. Geçelge, şu taýda geçelge goýýarlar. Ondan Ýewreýlere de 3 bölekden ibarat yer berýärler. Ine şu taýda Siriýa bilen Serhet ýakada bir yer berýärler. Ondan deňiziň garasyndan ýene bir yer berýärler şu taýdan. Ondan aşakda çöllük yerden hem ýene bir bölek yer berýärler. Ýöne bularam özara baglaşýan nemeler. Şeýle bir yer berýärler, netijede näme bolýar? Ýan kaýdyşmy ýaly 56% territoriýa Ýewreýlerden bolup çykýar, 44% territoriýada Palestinden bolup çykýar.
Ondan buňa da ýa-ni Araplar näme gelipdiler? Ýok, biz kabul etjek däl. Biziň öz toprağymyzy siz aldyňyzda diýe 56%-ine ýewreýlere berýäňiz. Ömür bu taýda ýaşamaly adamlar, ýagny ýaşasalar bir milli adly kökmünde ýaşamaly adamlar. Biziň odalan ýeri ýaşap ýören ýerimizden elimizden alýaňyz diýeler. O taýda Araplar otur ýaşap oturan ýerine çenini alyp ony nemelere berýärler. Ýewreýlere berýärler. Soň näme bolýar? Bular näme gelipdiler? Araplar bolan uruşýa çykýar. Ýewreýler bilen Arap ýurtlarynyň arasynda, bu Palestiniň arkasynda da ýankaýjymy ýer beýaşdan döwlet durýar. Misir, Ýerdan, Siriýa, Irak, Liban. Ýöne bularam ýeňilen bolýar. Şol uruşda ýeňilmekler 1,5 ýyl ýaly uruş dowam edýär. Uruşda da ýeňilmekleriniň hem sebäbi ýa-ni kırat bilen baglanşdyrylýar. Britaniýa ýem etjegini etdi. O taýda şol döwlet liderleriniň, goşun ýol başçylarynyň hemmesini öz adamlaryny, hemme neme orunlary öz adamlaryny belläp gidýär Britaniýa. Şolady üpçün edenden soň, ondan ýewreýlere meçe berýär. Ýewreýlerim näme diýär? Territoriýasyny giň edýärler, ýa-ni basyp alýarlar. Soň 67-nji ýylda ýene täzeden hüjüm edip täze ýene ýerlerini giň etdiler. Şeýdibam konflikt durur ýerde durmady. Inni biz aýtdyk, Palestinden ýerleri basyp alyndy, olar çykarlyp ýaşap oturan ýerlerinden diýdik. Hakykatdan hem geçen şu 70 ýyl golay dowamynda, ýyly dowamynda ýewreýler tarapyndan basylyp alynan ýerlerden Palestinler mejburi adada çykmaly boldular. Netijesi şu gün Palestinaň bosgunlary diýip ýöri statistika bar. Şu statistika görä şu gün şol ýerlerden basylyp gasylyp çykarlan adamlaryň sany, Palestin bosgunlary diýilip atlandyrylýan adamlaryň sany 4,17 milyon adam. Türkmenistan ilatyna ýakyn şo derejede şonça meçhurdak adam Palestin bosgunlary hökmünde dünýäniň dürli ýurtlaryna, ýagny Arap ýurtlaryna bosgunlar bolup ýaşap berler adamlar. Bosgunlar lagerinde ýaşap berler şo görgüller. Ata-babalar çykarlan adamlar indi şolaň nesiller hem şu gün 5 milyona golay Palestinli bosgunlar lagerinde ýaşaýar. Şo taýda dogulup olaň magtyklary bolup şeý dip ýaşap berler. Şondan hi habaryňyz barmy adamlar? Hi habaryňyz barmy? Şolom Birleşen Milletler Guramasynyň bir näçe kabul eden rezolýusiýalaryna garşy Birleşen Milletler Guramasyny näçe gedek ýadgardy, şolar dolanyp gaýtaryp getirmeli. Şolaň batylyp alynan ýerler dolanyp getirmeli. Şoň üçin bosgunlar lagerine siz wagtlaýyn garaşyň diýip Birleşen Milletler Guramasy bosgunlar lagerini döredip şol Palestinleri saklady, ekledi, heni demekler bolýar. O on tarapyndan maliýeleşdirilip gelýän 70 ýyl şol lagerler. Şol lagerlerde de milyonlarça adam ýankaýjymy ýaly 5 milyona ýakyn adam otur ýaşap otur. Indi men size häzir bir surat görkezýän, şolaň taryhyndan, şo ana bosgunlar lagerinde ýaşap ýören adamlaryň taryhy, şolaň baran ýerleri, şolaň şertleri, şolardan arxiv suratlary bar. Arxiv suratlary gerek bolsa men şu taýda saýtam ýerleşdirip bereň, şolaň ýörüçi şolar barda saýtda. Terediň şu görgüli adamlar indi bosgunlar lagerinde ýaşap beren şo döwrüň adamlary indi şular. Eline açar näme? Şol öz jaý elinden alynanna 48-nji ýylda, 49-njy ýylda, hem 67-nji ýylda jaýlary ellerinden alynan adamlar henide çenden şu jaýlaryň açarlaryny götürüp berler. Bulan jaýlar ýok adamlar, bulan jaýlar ýok. Bu açarlar simbolik açarlar. Biz bosgun, biz boyun egmeriz, biz şu umyt bilen ýaşap ýörüz, biz şu jaýlaryň eýesi, biz bir gün biz barmasak, biziň neslimiz barar, agtyklanmaz, şowluklanmaz, ýugluklanmaz barar, şu açarlary ellerine alyp barar diýip, şuny ýadgarlyk hökmünde, şuny özleriniň haklary, hukuklary kemsedilen adamlar hökmünde, simbol hökmünde götürüp berler. Neserediň? Ellerine hatda şu jaýlaryň öz adlaryna degişliligini subut edýän kagazlaryna çende bar. Neserediň aýallara çende, ine şu açarlar, köýne açarlar götürüp, şu bosgunlar lagerleri ne? Şunda ýaşap berler, ine. Şular ýa lagerlere dykdylar. Şu gün çende şular ýa lagerlerde 4,5 milyon adam ýaşap ber. Ine şu döwürde başga döwürlerde elbetde palatalarda ýaşatdylar bulary. Neşe edip göçüp gitdiler. Soňradan şular ýa kepde gurup berdiler. Ine mekteplere mine şuşulaň. Ine mektep diýil, ýa şular ýa şertlerde okuýarlar görgüldür. Üýş naharlaýarlar, naharlanýarlar. Kanslager ýa lagerler henidem.
Şu tutuş adamzadyň ýüzi garalygy, şu Palestinniň şu akwaly we adamzadyň ýüzi garalygy. Ine şey dip topar şey dip nahar baýlaýarlar. Ine şular ýa palatalarda milyonlarça adamlar ine hak hukuky koýup jaýlary ellerden, ýerleri ellerinden alynan görgüli Palestinler, Araplar şey dip ýaşap ýörler. Ine şular üçin owan ýörüýte lager döretip berýär. Palestin ýa-ni Azraýla diýen nettirip bilen ok. Azraýla diýen nettirip bilen okda Palestinler ay borla çydaýtan belki jogurgeler, sizem belki Ýewreýlerde belki rehimdarlyk peýda bolar, sizem dolanyp geler, diýlen ýaly umyt berýärler. Olam bolmajak zat. Soňra ne şular ýa kep bolup başladylar. Başta palatada ýaşatdylar, soň bolmajagyny bilip, bular any uzagrak galjak ýaly, ine şular ýa kep but ine gödüňe getiriň ol Oswiecim'iň kançlagerleriniň saraýlary bolýar. Nemisler basyp alanda Ýewreýler şular ýa latda ýaşadypdyrlar diýip. Ýewreýlerin öldüri nemeden bolup ýörler. Akwallarynyň ýa deýrenden bolup biri şey etdiler. Indi öldüri Araplar şey diýerler. Kançlagerde ýaşadyp ýörler. Öldüri. Ine şey dip görgüller heret, näçe çağalar bir togda ýaşaýar. Arhiw suratlar ine şular. Nine Palestinlere gurulyp beren keppeler şular da ýaşap ýörler. Nesil menesil gödüňe getiriň 70 ýyl ýaly wagt diýmeklik ýam näçe nesil şutaýda doglan. Ellerine şol açarlaryny taklap. Ine şular ýaly bu tojuklarda ýaşadyp käbirlägerler. Ine owan tarapyndan günnatardan şular ýa medikler baran bolýar, ýa-ki saglyklara tereden bolýarlar, da dedim. Ine maliýe takýaly. Şutaýda da şu Palestin nemeleri, bozgunlary. Ine suw palan ýa, ine suw başoklary şular ýaly. Ine adamlar umumyň emma käbir akmaklar wa şu Palestin görgüller ay bular dik bolanlar bular ýawan ýaly olanlar soň üçin ýa-ki Ýewreýler bulara göwn ýetmezçilik edip bular medeniýetli hadaplar bular gallyklaryny tarkdyryp oturanlar soň üçin şeýdip basyp alanlarlar da diýende da anyp beren tamsyklar bar da aray. Ýewreýler barmaka Palestiniň sivilizasiýasy ýaly sivilizasiýa ýakyn günne orada ýok. Nämen şolam ýene de arhiw suratlaryny görkedeň. Palestin Ýewreýler basyp almaka Palestin aýallaryna teredin geýiniglerine. Şu 1948-nji ýyldan ozalky suratlar men häzir käbir suratlar görkedeň. Ine Ýewreýler gelmäka, Ýewreýler basyp almaka ine Palestinniň geýinigleri, ine duşup joralar öz aralaryna ine nemetip berler. Ine Palestinniň şäherleri şu. Ýewreýler basyp almaka şolaň döreden jaýlar şu, Palestinniň döreden jaýlary. Ine Palestinniň gurun jaýlary şular. Ine uruşdan ýön küdegurdaky jaýlar gödüňe göteriň öz Türkmenistanda bu ýaly şeýle datlar ýokdy, beýle Arap ýurtlaryna ýok. Palestinniň geýiniglerine teredin ine intelligensiýalaryna. Ine şu birin ikinji jahan uruşundan ýön suratlar ne geçen atyryň başyndaky suratlar şular. 1920-nji 10-njy ýyllarda ine Hristiýan nemeler otyrlar, ruhanlary ine gapdalyna da Arap Palestinler ine Hristiýanlar oňuşup da edip bular ýaşap bilipdirler müňlerçe ýylyň dowamynda. Gelip Araplar, Ýewreýler gelip ýaşap bilen oklar. Şular bilen bile bir döwletler ötesleri gelen oklar. Ýok man basyp almaly, çykarmaly. Ine şunu Palestinler guran 1917-nji ýyllardan sonra düşünýän ýok ortunda arhiw surat. Ýewreýler garasam ýok şu taýda. Täheljeci Ýewreý ýaşaýar. Şunu kim gurýar? Ýewreýler urdumy? Palestinniň özleri gurdy. Ine mektep okuwçysy gyzjagaş. Ine şulam 20-nji ýyldan suratlar, 1920-nji ýyldan suratlar. Ine şular ýaly geýinigde mektebe gidýän eken. Taram bolup bir neme görjekdiňiz da. 100 ýyl mundan ozal Palestinler görkezsem siziň käbiriňiz pikir eden bolmagyda mümkin mi taýjyn? Taram aýşul burka geýip, ýene geýip, perenje geýip da edip beren gyzjagaşlar görjekdiňiz ýok. Häzirki zamanyny Ýewropaň ine bar taram ne şular ýaly bir tradisiýon eşikleri elbetde bar. Ýöne ine teredin. Ine şular şepaga duýarlar. Medsestralar. Ine Palestin gyýyllary 1920-nji ýyllarda şol uçilşany neme institutu gutoran gyýyllar. Teredin ine geýinigler. Bir asyr mundan ozalky nemelen sypatlar şu. Palestinniň. Ine guran şäherleri. Geçen asyryň başynda. Ine maşgala, ine Palestin maşgala, ine şäherleriň geýiniglerine tered adamlar ine. Ine häzirki zaman nemeleri ýaly şagalar. Ine Palestin gyýyllary voleybol oýnap, basketbol oýnap berler. Ine käbirler ýupgaly zatlar getip ber. Bir asyr mundan ozal saram bolup beren dinler näme görmersiňiz. Elbetde bular dinede uýanyrlar, uýanyrlar ýöne şol kelläňe bir
burka giyip, ýene giyip, zat edip bermeli diýip düşünen aýallar dälmi? Gyýylar üçin. Ine seredin Palestin çağalary geçen asyryň başynda 100 ýyl mundan ozal mektepde oturýarlar. Seredin geýniglerini. Saram bolup oturan gyýydy görýärmi? Adatin ha, dünýä çağalar, medeniýetli çağalar. Ine guran şäherler Palestinde. Ine guran şäherler. Palestinde ýaşaýar. Ine käbir baý Palestinde öýüşülen. Ine degirmen uýwagotçy geçen asyryň başlaryna ine şu 10-njy 15-nji ýyllarda un ýasaýarlar. Ýöne geýniglerini ser. Ine bilen Palestin fermerleriniň nemeleri, gojalyk ýerleri, ýa-ni husus ýerleri. Teredin jaja başlary var, mellekleri var, şutada öňüme öndür, ýani mallary gedip dur. Tertip bilje akurat nemeler. Ine şu ýewreýleň ýerde, şu ýewreýleň döreden nemesler, fermer gojalyk däl, Palestiniň döreden zatlar. Ine Palestin, toğunma, geçen asyryň başlaryna ine telegraf nemelerini, liniýalaryny çekipdirler, ine şäherler, jaýlaryna seredin. Jaýlaryna seredin 1920-nji ýyllar, 1910-njy ýyllar şo teoriýaklaryny. Ine Palestiniň guran jaýlary şu. Ýewreýler basap almaka, ýaşaýan ýerleri, ine Palestiniň guran jaýlary, ine taksilary, ine 20-nji asyryň başlaryna. Geýniglerini seredin. Ine Palestiniň şäherleri. Ine avtostansiýalaryna seredin, şo döwürlerde. Ine 20-nji 30-njy ýyllarda. Ine awtobuslar, ine awtostayankalar, liniýajyklar hemme tertip bilje düzgünlüje. Ine Palestiniň döreden zady. Ine Palestiniň döreden zady. Ine ýanky awtostansiýaň beýer gapdaly. Ine Palestiniň şäheri. Ine poýda gatnap ýör. Ine gülýal jaýlar 100 ýyl mundan ozal. Ine Palestin maşgalatyny sered, huratyny. Ine ýuwup bolada kelle ýalan açylan. Ine inteligensiýa. Saram zat görmeýän. Soň döredi, onu kim döretdi? Ýewreýleň öýleri döretdi. Şol ekstremizmi, dini, islamy güýçlendiren kim? Ýa-ni dini ekstremizmi. Ýörüýt etdiler. Ine Palestin satynjasy. Ine geýnüňde heredim. Men näme şu zatlar görkezip oturýan adamlar. Şol käbir adamlarda şolar ýaly bir neme da stereotipne bir düşünje bar. Şo Palestinler bir ýewreýler döwründe ýewreýler gelmeýär käbir ýaban bolanlar, ýyrtyjy bolanlar ýok. Medeniýetiň çürwaşy şo döwürde ýakyn günlerinde iň medeniýetli, iň ilmli, sowatly adamlar bolan Palestinler. Iň bilimli, sowatly adamlar bolan. Soňlar näme etdiler? Ýewreýler gelip basap alan ýerlerine näme diýer? Öňü bilen ýok edýän zatlary näme? Mektepler, institutlar, şolan Palestiniň döreden hemme institutlary, kollejleri, kitapxanalar, almojaklar hemme zat ýok edildi. Olar bolan ýanky zatlaryň hemmeten bolan Palestinlerde. Almojaklar bolan, institutlar bolan, kollejler bolan, kitapxanalar bolan, hanşo zatlar şu wagt. Ýok, kim ýok etdi? Palestinliň öýleri ýok etdimi? Ýewreýler ýok etdi, ýüdiler ýok etdi. Soňra olar ýaly sowatsyz nesilden sen näme ýasap bilersiň? Kim oň ýerini näme bilen doldurdylar? Islam ekstremizm, dini ekstremizm doldurýar. Ýa-ni boşluň ýerine näme geler öýdýär? Ýüdileň öýleri ýa-ni ýal boşluk döredi, ilim, sowat, bilim meselesinde. Soň boşluň ýerine näme bilen doldurjagyny bilmeýändir öýdýär. Elbetde bilýär. Dini ekstremizm doldurjagyny bilýär, şonam etdiýär. Şoňa da öýdüler, iterdiler. Tamaty döreden hem şolar. Şoň döremeğine sebäp bolan şo şerti döreden olan öýler ýürüýt edirýärdim o siýasat. Ertek gün näme diýmeli? Anha biz ýyrtyjylar bilen tegoşup berdi. Anha biz ýabanly haýwanlar bilen tegoşup berdi. Indi olary öldürmegen bolýar diýe. Şoňa getirdiler, şonam diýýärler. Şonam diýýärler. Ýöne şo görgülleri, şu ýaly sowatly, bilimli, medeniýetli adamlar ýyrtyjylara öwrenler kimler? Ýüdileň öýleri, Siýanistlaryň öýleri. Islam ekstremizmiň döremeğine fundament döreden, şert döreden kim? Siýanistlaryň öýleri. Tötenleýinmi? Ýok, bilgeçleýin. Ýürüýte razwiedka işleýän üstünde. Anglo-sakson ýurtlarynyň razwiedkalary işleýär, Mossad işleýär, ýürüýte maksatlaýyn edilen da. Ýürüýte maksatlaýyn edilen da. Indi şulatlaram bu siýasatdan ýöne indi bular togçotjak däller bu ýüdiler, bu Siýanistler näme diýeni geçen ýylyň ahyrynda Netanyahu hökümet döretdi. Ýadyňyzda bolsa, ýygy derle saýlaw geçirildi, soň hökümet döredi bilmediler, soň dargady, ýene täzeden saýlaw geçirildi. Iň soňunda näme boldy? Netanyahu öz
Likud partiyası bilen bilelikde parlamentde, Knesset'te koalisiýa döretdi. Koalisiýa döretmek üçin öz partiýasynyň sany ýetmedi bolup nämetdi? Ekstremistik, sionistik üçlän partiýany kabul nämetdi de çağırdı da şolar bilen koalisiýa döretdi. Näme üçin? Öz agalygyny saklamak üçin. Olaram nämäni elan etdi? Olaram Netanyahu öňüne şert goýdular. Biziň siýasy hökümetiň siýasaty, ýagny biziň hökümetimiň siýasaty çäde ýerleri basyp almak bolar diýip. Indi okaň şuny inglizçe nämäni aňlady? Izrail geçen ýylyň 28-nji dekabrynda Deutsche Welle radiosynyň saýtynda çap edilen makala. New Netanyahu government, Netanyahu'nun täze hökümeti vows to expand settlements. Basylyp alynan ýerlerde täze ilatly punktları gurmaklygy dowam etdirmeklige söz berdi diýär. Expand settlements diýmek basylyp alynan ýerlerde täze guruluş sektorlaryny öwretmek. Ine şular ýaly. Şoňa söz berýär. İlkinji nowatda öýdüm ştada makalada ýaly. İlkinji nowatdaky wezipeleň bir ýerişe bolar diýär. Indi öýdüňiz gözegine getiriň. Bular onu parakatçylykly maksat niyeti bam bilen. Yok, bu hökümetiň, bu iwdejleň, bu siýanistleň asla durmak, togtamak niyeti yok. Olar doly el almaly. Olar şu Palestinany atawaba Tewratda özlerine wada berilen yer hasaplap şotan doly el almaly bilen ideýadan uralýarlar. Bular ýönemene häzirki zaman siýasatçylar diýen adamlar bilen bary 99% dedim diýip biljek. Bular dini iwdejler we de ýönemene iwdejler diýerler siýanistler. Siýanistler ýagny bize wada berilen ýeri basyp almaly. Inni Al Jazeera kanalyna saýtynda yerleşdirilen ýene bir rada ünitü çekjek bolýan. 2018-nji ýylda şo jogruň statistikasyny berýär. Şo jogruçen 2018-nji ýyla çenni Izraýlyň basyp alan Palestinaň territoriýasynyň hasabyna basyp alynan ýerlerde guran ilatly punktlarynyň sany 250 ýetipdir. 250 sany ilatly punkt diýmek pasiýologlar, kiçirek şäherler, olaň içinde 70 000 ilatly pasiýologam şäherem bar. 250 sany. Ine 2018-nji ýylda ondan bäri ýene 5 ýyl geçdi. 5 ýylyň içinde ýene adından 20 teoria, 30 teoriýakdan täze ilatly punktlar döredildi, guruldy. Görüşüňiz ýaly bular özleriniň genotsidini, ýagny adamlaryň elinden ýerlerini basyp almak, olary gorkudyp, lad edip çykarmak siýasatyndan bular el çekenok adamlar. Bular el çekenok, el çekmekçem däl. Şoň üçin ahyrda näme diýär? Bular görgüli Palestinleri ýankyýaly ekstremistik metodlara ýüzürmäge öýleri mejbur edýärler. Onuň Hamas döreýär, ekstremistler döreýär de ýankyýaly metoda ýüzürýärler. Ýagny gepleşik bilen bular bilen alalaşmak mümkin näme? Ondan ahyrda näme ýüzürmeli bolýar? Ýarak ellerini almaly bolýar. Soň näme diýär? Bulara ýene bahana bolýar. Izraýla bir iwdejlere. Bahana bolýar. Ine şular ýaly bular näme diýär? Täze ýerler alýarlar. Ýerler alanda näme diýerler? Ine görýärmi? Ine eller yaragly adamlar gelýär, eskerler gelýär. Şu ýeri kime berjek bolsa şolar getirýär. Ine seredim. Ýewrey gelýär da bir görgüli Palestiniň ýerini alýar da şotan jaý urýar. Ine seýet öňü bilen seýetge çekýärler, Izraýlyň baýdagyny dikýärler. Soňra taýda näme peýda bolýar? Şular ýaly diýwar peýda bolýar. Ýani seýetgän ýerinde. Diýwaryň aňrýanyna ýewreýler hedledip ýaşaýar, jaý urýarlar. Olar da daşary ýurtlardan her hili bir ýardam berýär. Şu jaýlary pikir etmeň adamlar şu ýewreýler öz pullaryny alýandyr edip. Şu basylyp alynan ýerlerde ýörüýte datasiýa bar. Şota göçüp barmagy radylyk berseň, şota datasiýa bar, şoň üçin barýarlar. Oňa barýanlaryň öňü bilen kimler? Şu ýerler biziň ata-babamyzyň ýerleri, biziň basyp almagy, ýaşamagy hakymyz bar diýen siýanistler. Ýöne-möne ýewreý otak baranok. Iki ýaka barda barýandyr. Ýöne aglawaty şunu basyp alan ýerlerde ýaşaýandan aglawaty siýanistler, ýagny şu ýerler biziň ata-babamyzyň ýerimi, bizde Torada, Tewratda wada berilen ýerler, biziň şu taýda basyp alyp ýaşamagy hakymyz bar diýen adamlar. Şolar bilen ona şolar näme de diýwar gurýar, diýwaryň aňrýanyna da şolar ýaly boşluk galýar, görgül Palestinler galýar. Olaram näme ýaşamaga şert goýanoklar. Ýagny olar şu territoriýadan aýdaly suw gelýän bolsa, tok gelýän bolsa, ýani başga datlar gelýän bolsa, bular näme diýär? Kesýärler. Gaz gelýän bolsa,
Öz ellerini alýarlar-da dolandyryp oturýarlar. Näme üçin? Jynkyňçy kaýda teň suwuňy baglar. Teň işşek suwuň onuň bulara bagly bolup durýar. Şu atlan hemme kommunal hojaglygyna hojalygyna degişli atlan hemmeti ýewreýleň elinde. Ine şu batyp aljylaryň elinde. Arap görürler soň näme diýip tetinem çykar bilenok. Tetin çykar aýtaňam bana ya gadyň kesýär, ya suwuň kesýär, toğuň kesýär. Ine häzirki de oturuşlar ýaly diýerler. Olam genotsid. Şu tiýatatam 70 ýyl ýaly alyp gelýärler. 70 ýyl ýaly şu tiýata alyp gelýär. Ýagny genotsid tiýatadyny. Şuňa garşy dünýä hiç da dedi bilenok. Näme? Bulan arkasynda kimdir ya? Gunwataryň hemmesi ýany işleri. Amerika, Fransiýa, Germaniýa, Awstriýa, Awstraliýa, Britaniýa şular ýaly ýurtlaryň hemmesi şularyň arkasynda. Ine şular ýaly diýip çekýärler. Basylyp alynan ýerlerde. Ne bu tarapda, ne bu boşlukda, ne bularda Palestinanyň ýeri. Näme üçin boşluk? Tebe şert ýok, tok ýok, suw ýok. Bulan elinde. Bularym şey diýibin ha, gurýarlar-da gelin diýe öz ýewreýlerine. Datatsy berýärler, ýörüýte halkara guramalar we Siyonist guramalary. Şu jaýlary maliýeleşdirýärler, üstesine de şunu muduna diýilen ýaly, şu tak göçüp gelen ýewreýlerini, öz ýewreýlerini muduna diýen ýaly bermek üçin ýörüýte fondlar bar. Şolarym gelýär. Onuň ardyň kim ýetirjek? Ne bu görgüline gelip şu ýewreý eskerini aýdýar. O diýem, men ýerim masawal boltyr, o eýtýärler, beýtýärler. Şu näme jogap berýändir öýdýän? Dadyň kim ýetirsen ýetir diýär. Dadynan bu kime ýetirmeli bolýar şu görgüli. Şu batylyp alynan ýerlerde, şu territoriýalarda suwutlar kimden elindedir öýdýän? Sudiýalar kimlerdir öýdýän? Jehüdler. Prokuraturada bilen eline prokuroram sen kime ýutjak bolsaň, şolara ýutmaly. Diňe bilen bularda Hamatyň öz polisiýasy diýilýän zady bar. O polisiýanyň ygtyýarlygy ýok. Suwut, prokuratura derňok hemmede şulyne şu ýewreýleň elinde. Şu görgülini şu gelip ýewreýler şu elinden ýerini alan bolsa, şoňa garşy şikaýet etjek bolsa suwda kime barmaly? Ýewreýleň suwdyna barmaly. Şol ýerli suwda barmaly. Kimiň haýryna çözereýär diýäňiz şo ýewreýler. Kimiň haýryna çözereýär? Elbetde 99,99% meselede öz ýewreýleriň haýryna çözelýär. Ene şunu ýaly diýip gurulýar. Aňyrsynda gat, ana näde beklenseň eklen suwam berjek zat. Berer ölmedi belki özüň bu alyp barsaň. Ene şulara diýilýär, täze ýanky yerler giňeltmek, gurulşy işlerini alyp barmak diýilýän zat da Netanyahuň täze hökümetiniň şonu güýçlendirmeli, ene dowam etdirmeli. Ene şular ýaly proýektleri giňeltmeň, dowam şonu alyp barmaklygyň gurulun hakynda gurulun diýär şo taýda. Ene şuňa da Siyonistler gelýär, göçüp gelýärler. Ene ne şu batylyp näme seredin ne Palestina üçin galdyrylan ýere seredin. Olarda hiç şert ýok, şoň üçin gurulşyga medibilen oklar, hiç adam edibilen oklar. Keppelerde ýaşamaly bolýarlar. Bu tarapda hemme şertler bar. Suwamma, toğamma hemme dat bilen öz elinde. Bu taýda da gullak edip otyr, pajarlak edip otyr. Indi şu Palestiniň bilimsizliginiň tawassulygynyň netijesimi? Ýok. Şulaň haramzadalygynyň netijesi, şulaň faşistliginiň netijesi, şulaň genotsid tiýatatynyň netijesi. Hemme dat batyp alýarlar, suwam, toğam öz ellerini alýarlar. Soňam bular şeýdip dolandyryp otyrlar. Sesiň jynkyň çyksa, jynkyň çykarman ýaşatan adaňa ölmedi öldü, suwjagyň, tokjagadyň, gadyňy berer. Sehel jynkyň çyksa, näten ýaşaýyş çeşmesinden seni keterip, şonu ýa tiýatatyp alyp barýarlar. Öýlerin bolanyny ýaşaýarlar. Täze arkasynda kimler dur? Tutuş dünýäň Siyonistleri dur. Ene, Gülýal şäher gurup berler batylyp alynan ýerlerden. Gülýal şäher gurup berler. Indi şulatlara protest bildirip bir zat etjek bolýarmy? Ene, şular ýaly şähere görýärler. Indi buň aňyrsynda näme ýatyr diýilen maksat, näme hil maksat barka diýilen sowra ýa-da çykýandyr elbetde. Buň aňyrsynda tutuş Palestinaň topragyny öz hasaplaryna geçirmek plany ýatyr adamlar. Ol ýanky Hamatyň hüjümi diýilýän zat ol bahana, Hamatyň hüjümini döreden bilen öýdüleri. Oňa da bararsyn täp Hamas diýilen guraman bular näde dörediler, kimiň hasabyna, oň başynda duran adamlar kimler, häzir kimiň bakwydyne, ol başga mesele. Ol başga mesele. Ýöne Hamas ýaly şular ýaly ekstremist toparyň döremegine sebäp bolan şoňa şert döreden Siyonistler öýdüleri. Soňam näme diýär? Olar ekstremistik şäherä ýüzürýär, haýyn ha bizi görýärler, bizini bulardan dowal diýilmasak bolanok. Kimden? Hamasdan, şular Hamasdan diýinjek bolup ýadyr ýer bilen ýegizan edip otyryň tutuş gazany. Hamas tutuş Hamasmy şo taýda ýaşap oturan. Hamasyň agdalary bolýar, bar ýogy bir 5 miňdir, 10 miňdir.
Yani o taýda 2 milyon 300 min ilat ýaşap otyrar. Ýaşaýyş jaýlaryna ýem 50% ýaly ýem yer bilen ýygytan edildi bir aýyň içinde. Bir aýyň içinde. Bulan maksady ne dol şotan tekillemek öňüne geçirmek. Soň bu bilen duranok bu adamlar sebäbi bular gizläp oturanok. Bulan maksady doly el almak. Doly el almak. Indi şu adam men käbir terminler ulanymda ýewreýler, siýanistler, iýudeýler diýip şu taýda bilmeýän adamlar üçin ýatlatjak bolýan. Ýewreýler o millet boýunça öz genetikasy boýunça türkmen ýenen ýa bir ors diýilen ýa ukrain ýenen ýa o millet ýewreýim özi. İwdeyler kimler bolýar? Ýewreýleň hemmesi iwdey däl. Ýewreýleň indi türkmeniň içinde ýa-da aýdaly türkmeniň içinde hemmesi musulman däl. Hemmesi musulman däl. Demem musulmançylyk kabul etmeden olar düzgün ýerine ýetirmeýändirim ki. Ýa-da gadaklaň näme hemmesi musulmanmy? Ya türkleň hemmesi musulmanmy? Olar şonýaly ýewreýleň hemmesi iwdey däl. Ýagny dinnar däl. Şu Torany kabul edip, Tewraty kabul edip, şoň düzgünlerini ýerine ýetirip beren adamlar däl. Birinjisi ýewreýler bar, ikinjisi iwdeýler bar, ýagny dinarlar bar. Şol Musa peýgamberiň goýan wesiýetlerini hamala ýerine ýetirýärmişler. Şol Toradaky düzgünlere ýerýärmişler, dinarmışlar. Indi iwdeýleň içinde siýanistler bar. Siýanistler diýmek näme? Iwdeýleň hemmesi siýanist däl. Siýanist diýmek näme? Şu toprak wa Palestinaň topragy. Hamala geçmişde Tewratda şu Abraham peýgamberden başlap, soň İshak, soň ýanky Yakup, Yusuf şolaň hemmesine Hudaý tarapyn belli bir döwürlerde wesiýet berilmiş. Ýygy derli adam. Tewrat okuyan bol men Tewrat okup çykdym ýürüýte terjimesini. Tewrat okuyan bol hamala şolaň Hudaý, men şolaň Hudaý diýen, men Hudaý Allah diýenmok. Şolaň Hudaý, şolaň Hudaý, şolara wada berýärmişler. Tewratda da ýazyly ha onu şu ýere saňa wada berdim. Bir ýere saňa wada berdim diýip mundan müňlerçe ýyl odal wada etmişin Hudaý, şolaň Hudaý. Ondan şu taryham kim? Hamala Musa peýgamber ýadyga geçirmişin. Musa peýgamberem biziň eramyzdan odal, ýani İsa peýgamber gelmeden odal 1300-1500 ýyl töwerek şu töwerekde ýaşan diýip hataplanýar. Doly inte kesitlen ok on ýaşan diýip. Ýöne takmin alanýar. Yani İsa peýgamberiň ýa-ni Gregorian kalendary boýunça İsa peýgamberiň dogulun ýyly 1-nji ýyly bolýar, biziň eramyzyň 1-nji ýyly şeýle. Şondan başlaýar kalendar. Emma şondan öňkü döwürden ýene de 1300, 1400, 1500 ýyllyk şu töwereklerde Musa peýgamber ýaşapdyr diýip hataplan. Ya şonu da Musa peýgamber Tewraty ýazýar. Şonu ýazýar Tewraty. Şondan şol ýanky ilki Misir'e gidýärler, soň Misirden gaýdyp gelýärler. Ondan Musa peýgamberiň özi şol ýewreýler Misirde kadogulýa, soň Misirden ýanky öz ýewreýlerini çykarýar, onu bilýändiňiz. Soň gelibem entäm döwletli bolanoklar Musa peýgamber dünýeden ötenden soň näçe bir 400 ýyl geçenden soň ondan birinji ýanky ýewreýleň birinji döwlet peýda bolýar. Şondan soň indi şol Musa peýgamberiň döwründe ýazyly diýilen Tewrat, onan Musa peýgamberiň özi ýazypdyrmyýar, soň bolan ýewreýleň öz rabbinleri ýanky molla müftülleri ýazypdyrmy, olamul lokan sorag. On after bir adam dälilim çaklanylýar. Ýani taryhyň dowamyna ýygnanyp ondan kitap edilipdir diýilim çaklanylýar. Ýöne olaň öýdenanjy boýunça Musa peýgamber hamala şu hemme taryhy şol öýdünden odalyk bolup geçen ýewreýleň taryhyny ýazypdyr. Şonu da hamala şol ýygyderli ýagdaýda ýanky iwdeýleň Hudaý şolara wada berýär. Indi şu ýerler sizinki bolmaly. Indi aradan müň ýyllyklar geçenden soň dünýäň türlü künjekleriniň ýanky ýewreýler şu wada ananýan ýewreýler şonam ýerine ýetirmeli diýip düşünýän adamlar gelip ýygnanyp şu ýerlerini, şu wada berilen ýerler biz öz adamyza geçirmeli. Ödem islenlik neme bilen, ýol bilen. Adam öldürmeli bolsa adam öldürmeli. Bize bu Hudaý tarapyn berilen bir wada, biz Hudaýyň beren wesiýetini, wadasyny ýerine ýetirmeli. Şoň islegini, şoň görkezmesini ýerine ýetirmeli, şonu mukaddes iş hasaplap, şo taýyp barýar. Ana şolara siýanistler diýilýär. Näme üçin Sion diýen söz? Sion topragy, ýagny ýewreý topragy diýmeklik aňladýar. Ýagny Sion dagy diýip bir zat bar, Ýerusalim ýerleşýän ýer. Başda şo Sion dagyna Sion Sion diýilýän eken, şo ýere. Soň iwdeýler o düşünjäni hat giňeldip umumyň şo bize degişli diýilýän territoriýalaryň hemmesini Sion topragy, Zion land diýip atlanýar. Zion, İngilizce Zion land. Sion topragy diýip atlanýar.
Şonun ni dolu şoňa öz atlaryna geçirmekçi. Ýöne käbir Siyonistler, seredin käbir Siyonistler ol häzirki Palestina territoriýasy bilen çäklenenok diýip düşünýärler. Sebäbi Tewratda agdalýan bir giden başga da territoriýalar bar. O barada mesele bizim tek indik gepleşikden bir daha çykmajyk reakt dolanyp geler. Tewratdan mysallar getirer, geçmişdäki tarihten mysal getirer. Ýöne umum men düşünürjek bolýan adam şu: Ýewreýler bar, Iudeýler bar. Iudeýlerin içinde de Siyonistler bar. Ýani kylada ananýanlar. Ýöne käbir Iudeýler buny ýadgar ýarym. Torany siz ýani Tora ýalňyş düşünje berýäňiz, ýalňyş neme diýäňiz diýip düşünýärňiz diýip netije çykarýaňyz diýip ýadgarýan Iudeýlerim bar. Protest geçirip öğrenlerim var. Şoň üçin hemmesini elbetde ýadgar bolmaz. Şoň üçin seljermeli bu taýda kim Siyonist, kim ýöne Iudey, kim adaty bir Ýewrey. Indi şu taýda men ýene bir zady eňe täze ünçü çekşek bolýan zadyma seredim. Şu gün watara şokunup gelýänler we dine çokunan ýaly, Hudaýa çokunan ýaly. Şolaň şuňa kalan fuňanyny seredim. Näçe adam garyldy da, ne baraýyň içinde 10 000 adam garyldy da. Welem şolaň tas hemmesi ýaly parahat idatyň nemederi, wekilleri. Parahat ýaşaýjylar, aýallar, şagalar tas ýarty ýaly. Ýöne şu gün watara tarapdar diýilýän tapaw diýip kaýta ýurdun wekilleri. Hemmesiniň sırtlaryna suw eden ýar bolmaly. Şoňa isterdingizmi? Hemmesiniň sırtyna biri şunu tankyd edýän nädir? Hatda bizinkilere de serp görün. Bizinkilere de. Ana geçen edek meni gyýtgaçyk neme çykyş edemden soň Muhammed diýip çykyş eden bolýa, edýany bilen. Şu men tankydymyma jogap ýokmunda da ýene de olam näme diýip Palestinany ýadgar ýa. Hamas günäkär, Hamas haýtda Hamasyn ozol. Hiç zat bolmadyk ýaly. Azrail hiç ýyl bular ýaly bir genotsit ýatyny alyp barmadyk ýaly. Diňe Hamasyň öňüne diýär, izinden Erdogan ýadgaran bolýar, izinden Putin ýadgar ýa. Soň ondan soň bir gün geçdi bolýan. Bu taýda Atamrat, Ahmet ýanky Rahmanow, ondan ýanky Alişer Sahatyw da üç bolup gepleşip geçiripdirler. Ondan soň Nemet maňa bir ýazga alyp bir diňledenler boldy. Bolýan. Bularam ýene şoň gurrun edýärler. Bir başta tankitlap başlan ýal etdiler. Esasan bolýar men taw bolsun aýdýan, şu ýanky Alişer Sahatyw TikTokda bir näçe gepleşik etdi, çykyş etdi. Ýöne oňam ýöne ünferýän zady näme biziň musulmanlarymyz garylýar diýär. Aha oşol diňe musulmanyň bolan üçin teň şoňa aladat etmelim ýa-da ýöne biwine adamdan garylýan üçin aladat etmelim. Men şoňa da düşünemok. Näme şolar musulman bolmadyk bolsa sen aladan etjegim diýem. Musulman bolmasa gar bermeliýän düşünjeden uralýan bunu Alişer. Men hem şoňa düşünemok. Bolýan ola musulman ýep tutup şolaň diýe aladat etmeli, biz şolaň hukugyny gorap çykyş etmeli ýa. Ayanna näme diýe aýby diýe Atamrat tutdy, din urşy diýip tutdy. Ahmet Rahmanow ýöne iki sözüniň biri Putin boldy. Näme şu ýöne Putin oňa da düşünýärler, ünsiz oljak bolýan başga da. Şoň edilýän ýanam iki gün ýanam Ahmet bilen meňe aramda bir näme bolýar. Ahmet maňa ýazýar WhatsAppda Putin ölüpdir diýip degen ýa. Menem on gutlaýan diýdim. Şey diýip jogap berdim WhatsAppda. Henidem durmaýan ýanky näme. Menem gutlaýan diýdim, ýöne diýdim Palestinada da bir giden bir gün adamlar garlypdyr oňa näme o seni binjilik eden okmy diýsem. Näme diýe bilýän taňa da düşünýän indi diýe howanlaryň ölünden soň seredin ýene de şu Putinni mesele gaýdyp gelýär. Ýanky sorama jogap beren ok. Howanlaryň ölünden soň diýe gynanýanyga düşünýän näme bolýar indi diýe belki diýe oň ýerini tutjak adam bolmaz. Ha sen aladaňa düşünýän. Menem durhog diýdim, men seni gutladym diýdim, Putiniň ölüm bilen gutladym, ýöne Palestinler garlyp dur diýdim. Sen pikiriň barmy şu arada diýsem, ýa-da näme jogap berýär? Kim diýe bu hüjüm başlady diýe. Yani Hamas başladı diýdirjek bolýar da. Kim diýe bu hüjüm başlady diýe. Yani şey diýmek bilen şu Israil'in häzir edip duran zadyny akla ýa. Hamas başlady diýe. Şoň üçin ýa bu önne bularam diýe aralýar diýe. Ine bulan bar düşünjü. Bar düşünjü. Onu meni o ýatlatmaly bolmaly diýdim. Bu uruşy diýdim, bu garlynçylyk başlan, bu 70 ýyl mundan ozal diýdim. Ol ýegrelen öldürer diýdim, o nemelik, Siyonistler. Onda birinji başlany garmaly bolsa, onda bilen öldürini garmaly näme diýdim. Şey diýdim bolýan, ýanky burşa gosully diň soňuna aýdýa. Ay bar gün molliýa özüm mundan ozal maňa siz diýip ýüzden ýan bolsa sen niýen bolup ýüzden başlady. Her iki sözüniň biri söýgünç boldy ýene etdi. Indi bular bara şey burşa gosuly burýan bolýan. Näme çeklerini noktaň soňunda da näme diýip?
Men ýa-da üçürecek de bloklayan hemme nemelerem diýen ol ýa alşyna hatlanmadam häzir pozjak diýip podup bilmedim näme çykyp gitdi meni bloklady. Şo gurrundan soň şeýdik gidýärdi. 2 gün geçen soňam ýanky ol alşy sakaty we atamrat bilen bile oturup ýene de şo Putin. Men bulara hiç bir bir tarapdan düşünem mokdiyetim gelýärdi, düşünýänem bilen bolup berşine. Bular bir dini septantlar bolar, dini septantlar. Ýagny bular şu gün atara uyup durlar şeýle bir ýasadanam Amerika edil Hudaýa uýanýaly uyup durlar bular. Ondanam din ýasapdyrlar. Dini septantlyk bilen näme üçin deňeşdirýän? Täze şulan şu mentalny, psikologik kartynasyny alsaň, edil dini septantlyk demesi ýaly. Sen dini septantyň ara şu dinne ýalňyşlygy görkezip düşündirip bolmaýar, bilmeýär. İşte sektant şeyle uyan olsa körlük bilen şeyle bir sektantlar bolýar mysal üçin öz ruhanysynyň täretini ýennamna çalyp berenler bar. Men şunu ulak aýdam, bu adamlar biziň ruhanymyzyň täretini ýani pohuy keramatlyň şunu şonda da nur wamyşyny ni ýennamna çalyp beren sektantlar bar. Men şolary ýaly görýän. Sebebi häzir ni bilen uýup oturan ruhanysynyň ýani Amerikasynyň beýlekasynyň pohu çykdy bilen. Indi şonu bular häzir ýennamna çalyp otur. Men şular ýaly häzir deňeşdirmege getiredim gelýär. Şular şu öz ruhanlarynyň pohuny imnamna çalyp beren, şoňa çokunup şeýdip beňenip beren, nurlandım diýip berenler. Bolmasa hiç tanqid etmän nädip sen häzir taklanyp bilýän. Näme onda bolýar bilen käbir aýdýa, ol muraly garamly diýip bilen biri var, Serdar hojen epet. Her iki sözüniň biri Allah, musulmançyk, iman Allah. Men bunam gowdgap görýän. Hiç o diýen bir musulmandan gyrylyp ýatyrdyk görýän, eýdik görýän, beýdik görýän, ýekece söz Azrail'e garşy, Siýanistlara garşy ýekece söz eşitip bilenmek. Soňra maýdan näme diýär? Bizde diýär başga bizim öz meselemiz bar ya, Türkmenistanyň meselesi bar diýär. Ýani bu diýjek bolýanlary bilen käbiriniň birin köpütinde şunýaly düşünje bar. Bari işimiz Türkmenistan bolmaly, dünýä gyrylsa ýa Türkmenistan bolmaly. Bolýar. Onda näme üçin ol Russiýa, Ukraina goşun türende näme üçin baryňyzyň sartaňyda bir zat ýöne otsalan ýaly boldunuz? Näme üçin onda biz diňe Türkmenistan bilýäs diýip oturulmadiňiz? Ýani ol bir kıyırlykda Eýranna o bir gyýdy kellesinde pürünjegini bir näde urun daňynam üçin ýanky islamçy nemeler tarapyndan, polisiýa tarapyndan urulup öldürildi. Näme sırtymyza otdydan ýaly Muhammed diýýär tarapyndan başladyňyz ay gyýyk wakyana bir gyýdy öldüripdirler. O taýda bir gyýdy öldüripdirler, şeýle gowakdyrdyrdyňyz. O bu taýda 10 000 adam öldürilýär bir aýyň içinde. Näme ol Eýranly gyýdyň janyna bilen jan näme Arapdanky, Palestindanky. Şimdi şuňa öýüňiz jogap berip bilýärmi şu soraga? Men şo gydyplandyrýar. Öýüňiz şo soraga jogap berip bilýärmi? Ya ortaýadyň içinde ne? Setan da Eýranly bir adamdan öldürilýär. Ol 2009-njy ýylda Sergey Magnitsky diýip bir Hebrey, bir Jehud adwokaty öldürilen ol keselleken izolýatorda wagtynda derman alman üçin öldü. Olam günäkar adam. Olam başga bir Jehudyň, ýagny William Browder diýip Britaniýaly bir Jehudyň şol galplyklaryny, şol pul ýuwuşlyklaryny bastyr göstermek etmek üçin şoňa konsultasiýa berip beren jurist. Bana müstaçılýar. Banam haýdan tutýarlar, ol Browder'ym gaçyp gidýär. Soň Browder'yň arkasynda bir giden Siýanist güýçleri bar, ýani Ýehudiýa güýçleri bar. Olam öz Jehud bolan soň, olam Amerikaga diýärdi, gowukdurýar. Ana diýär, men diýär adwokatym öldürdiler. Şol adamyň ýekece adamyň ölümi üçin, ýekece adam şo izolýatorda ölümi üçin Amerika ortaýada garşy Magnitsky akty diýip ýürükçe sanksiýa girdi. Ortaýadyň hökümetine garşy. Inni 10 000 sany biýgüne adam, 10 000 sany Sergey Magnitsky öldü şu an bir aýyň içinde Palestinada. 10 000 sany Sergey Magnitsky öldü. Näme üçin ýekece sanksiýa gurrunga dilenok? Gaýta üstüne şo gyrgynçylyk edip duran ýurda şol gyrgynçylyk edip duran jenaýetçilere 14 milliard dollar harby kömek üçin diýip diýip pul berýärler. Ýene gyrgynçylygyny dowam etdirip pul berýärler. Indi şu ýagdaýda siz şolady görüp durkaňyz nädip tymyp bilýäňiz? Onda sizde bar insan hukuklary diýen söz asla agdyňyzda bolmaly. Siz aýdyň onda türkmen hukuklary diýen näme diýen? Sebäp insan hukuklarynyň gurrungy ne diýen adam.
Dünýä haýsy bir künjeginde biýuna adam garylsa, ölse, ejir çekýän bolsa, şoňa da ýüregi gyýylmaly, şoňa maladasyny etmeli. Antan kuklaryny gurrun ne diýän bolsa. Eger oňa da wyjdanyňyz çatmaýarsa, oň nämedigini düşünmeýän bolsaňyz, onda antan hukuklary diýmän. Türkmen hukuky diýin, şäherçe hukuky diýin, mar hukuky diýin, bir zat diýin, ýöne antan hukuky diýmän. Siz antan hukuky boýunça aktivist bolup bileňiz, men siz öz nemelenme ýüzlenýär. Siz ýaly beýleklere dönsýäň, häzir men diňe türkmenlere ýüzlenýär. O bilen haýdan alyp görseň, ortalygyna Navalnyň tarapdarlaryny alyp görüp, birem tanqid eden ok häzir, şu näme ýadgar, ýekedem. Yani Belarusiýa opozisiýonерler Tikhanovskiýa ýygyna düşüp berýän birgiden zombiler vardır. Şolara men gadyklanyp görýän, şolaryň toparyna girip Facebookda zatda. Ýekedem ýadgaran ok şu genotsiddi, ýekedem. Bar ýöne Izraýil tarapyn. Vay Hamas hüjüm etdi, vay Izraýilyň ganyny öküldi. Bar ýöne şu Siyonistlaryň tarapyn. Hemmeti, ine Ukrainaň sosial ulanlaryna gir. Jurnalistler dinlep görýän birem şu gyrgynçylygy ýadgaran. Birem. Bolmasa Palestin görgüller var, şu Ukrainaň ýagdaýyna. Palestin'den yerini Jofitler basyp alyp gidip otuyor. Ukrainaň yerine ma Orsiýadan basyp alýar diýip Ukrainaň öýler gowukdyr otuyor. Indi şu ýagdaýda Ukraina indi pikir edýär-de Ukrainler hökma Palestin'den tarapynda bolar diýip. Te onuň öýler şu ýagdaýda. Ýok bilen bari. Men görýän jurnalistim atas hemmetýän ýaly. Şu eýdýä Izraýilyň siýasatyny aklýar. İki ýekesi var, olaram Ukrainaň dönükler diýip hasaplayan görgül jurnalistler var, yani Orsiýadyň ors diline çykyş edýän bir 4 ýaşlan jurnalist var. Şolar Izraýil ýadgar ýa, näme üçindir? Şolar Izraýil ýadgar ýa. Emma Ukrainaň öýlerini ýadgardyp bolanok. Hökümetem Izraýilyň tarabyny tutup otuýar, ata traýatlaram, blogerlerim hemmeti. Buňa näme düşünmeli? Onda siziň öýdüňiz onu 200 alyp barýaňyz. Oha, onda näme üçin siz öýdüňizi gaýgarýaňyz? Why biziň ýerimiz basyp alýar, Orsiýet. Why bizi garp barýar. Why bizi kömek edin, why bizi bular ýadgaryň basyp alýarlar. Onda näme üçin Palestinler şeýdik gaýgarýar bolýan, näme üçin onda Palestinlere ýardam bereňiz? Olaň tarabyny tutuňyz. Olara ma edil siziň ýagdaýyňyzda. Ine şoňa beýni taýdan göýdüklük diýilýär. Bu kesel derejesinde bir zat ölüm sektantlyk, dini sektantlygyň bu görnüşi var, psikologik kesel derejesine ýetýän. Ýani şol öz ruhansynyň täredini, pokuny ennamyna çalyp berenler bar. Şol ýaly bir zatby. Şo uýup beren zadynyň häzir ýalňyşdygyny gözüne basýan bolýan bar. Oho, sen o bir ruhan diýip beren şeytanyň wekili derede bular. Gargynçylyga 14 milliard pul ýatyryp ýatyr. Bir aýyň içinde 10.000 tane adam bombalar öldürdü. Bular için park yok. Derede diýen bolýan bar. Sen Putin'in adamsın diye. Gün şey diyorlar. Sen Putin'in adamsın. Onda drone, onda Putin, onda adalatın taraftarı bolýan. Eger men şey diýsem, ya ýene bir şey diýse, olamon son diýen adam Palestin'den tarapyny tutup şu gargynçylygy ýadgarýan adam Putin'in adamsy bolýan. Onda Putin, onda go şeyle onda go adam bolup çykýar, onda öýdüňiz şonu tasdikleýän. Onu men tasdiklama, onu öýdüňiz tasdikleýän şo. Ahmet Rahmanow ýaly. O radio işe ýerleşipdir, Adatlyk radiosyna bir ýyl mundan odan, soňky wagtlar bir ütap başlady. Birazjyk pulçagaş peýda bolandyr kiýdetinde, eýem öýüni alyp barşyndan hem duýulýar. Siz diýýäňiz, sen diýip başlady, diýip başlady. Oň bilenem şu temadan ýanky ýalyny düşünş ýok bolýan. Ýok, sen niýe Putiniň ölüm sebeplini diýär, näme diýersiň diýär. Howunlaryň ýitirip diýeni näme etjek? Bilýän näme soň üçin şu temany gowy diýen. Men oň üçin bodam ok, Putin ölümine gitsin, men seni gutladym Putiniň ölümi bilen. Eger ölen çyn bolsa. Ýöne şu meselede sen pozisiýaň nähili sorap bolar. Ine adamlar, şundan soň var, men bu adamlara var, insan hukuklaryny goraýjy aktivistim diýiljek däl, iki ýekesinden başga. Bolýar şo daýda musulmanlar goramal diýip çykyş etdi. Ana Alşyr Sahad. Ýöne galanlaryny menen şu wagt var, bir dini sektant hökmünde garamakdan başga näme ýok. Şulatlar hem de öz açdydy. Men atam gaýdyşy ýaly şeýle bir gün geler, gün gelmeli ýa, bir din bilen baglanşykly, ýöne bir hakykat bu taýda bu dinim däl. Kişi kamenjam mekde okuwçy kam atam bahir aýdyp aýdýatda.
Şu Deccal diýe peýda bolanna dünýäde diýe, Deccal ýeriň ýüzüni basyp alanna diýe, ýuwuşlyk bilen basyp aljakmyşyn diýe. O adamlar kän duýmadanmyşyn, ýöne diýe, şoň barşynda diýe, kimiň imanlydygy, kimiň imansyzlygy belli bolmaly diýe. Menem aýdym kimiň musulmanlygymy, kimiň kafirdygymy diýsem, ýok, kimiň imanlydygy diýip gaýtalaýan ýadyma düşýär. Näme üçin diýsem, musulmanyň içinde de öýdün musulman diýip berenden içinde de imansyzlary bolar. Şolaram Deccal'yň tarapynda boljakdyr diýen. Diýipdi da. Şoda da görüp otyň şu wagt men. Bunu din bilen baglanşdyryň, näme bilen baglanşdyryň? Ýöne häzir şu göde görünüp durdan şu Deccal'yň etjek işini edip dur şu wagt. Dünýäni alyp barýa garap üçin bar. Bu şeýle bir adamdan köpçüligi haram zadyň tarapyndan, şu Deccal'yň tarapyndan bolup çykdylar. Dinlar diýýärler, içinde de şonu ýaly ýüşüp batdy. Indi bundan öterin Deccal näme gerek? Ha görüpdi ne Deccal diýýän zaten şu näme şeytan Allah'ny näme bilen allaýamşyn diýe. İsa peýgamberi ol çölde 40 gün açlyk çekmäge çykanda şeytan gelip alacak bolýar. Şöyle ködürlek göre ýaňşy daşlar şöyle öwreýin diýe İsa ýüze gurýan. Soň tutuş diýe dünýäni görkezdi, dünýäniň ýüzüni. Şunu saňa bereýin. Şuňa sen häkim edeýin, ýok diýdi. Ýok diýe İsa. Şunu saňa bereýin, şu dogorlugyna sen emleýän ýaly bolar, ýok diýe. Şeytanyň elinde şo datlar bar. Baýlygam bar, häkimligim bar, ýöne iman ýok. Häzir görüp beren bilen taqdim edip beren datlaryny şol ýanky şeytanyň hödürleýän datlary bardyr belki. Baýlygam bardyr, häkimligim bardyr, güýjüm bardyr. Ýöne saňa size şondan jinnek gelip peýda bolmy? Ýok. Ýöne şol ýanky güýçlüğün küni ýalamaly bilen, şo şeytanyň küni ýalamaly, Deccal'yň küni ýalamaly bilen düşünje otyr bolardy. Gynan takda. Şoňa düşünmek bir tarapdan kyn ýaly, ýöne men düşünýän. Ýanky şol ýene gaýtalaýan, şol meýdanny şol öz mollasynyň täretini namna çalyp beren adamlar ýaly sektantlar bular. Siýasatda da bar şol. Sektantlyk diýende ýok, diniň ýanky siýasatyň özüm din ýaly bir zat sebäbi taýdy ideologiýa bar. Dinde de ideologiýa bar. Diniň içine gelen bilen adam sektantlikdan çykan ok. Bulan barana şolar ýaly. Şoň üçin şoň üstünde de men adat adamlara ýatlatjak bolan pikir eden adamlar dünýä häzir tarap saýlamaly boldy. Ne şo döwür gellädir. Sen dinlar mı sen Deccal'dan ýa-da şeytandan, antihristdan ýa-da Armagedondan ýa-da ananyň mutapawdy ýok. Ýöne şol geldi. Hem alyp barýa dünýäni. Geljekki gepleşikden bizden biz bu temada diýip geçer. Dini nukdadalarym diýip geçer ýa-da gaýjymy men bu Kur'an'da okudum, men Tewrat'da okudum, İncil'de okudum. Hormatly illeşler, siz Palestin tragediýasy we bilinmeli hakykatlar adly gepleşigimiziň 2-nji bölümini dinlediňiz. Oň 3-nji bölümini inniki gepleşikde dinlersiňiz we oňa tomoşa edersiňiz. Kanalymyza abuna ýazylmagy, gepleşiklerimize like basmagy hemem olary öz tanyş bilişleriniz bilen paýlaşmagy unutmaň. Häzirlikçe de üns berip dinleýäniz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.